Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Sapar ağa assalamu alaikum. Waalaikum Halmurad ağa. Buğumuzun, bağır mısın? Buyur Halmurad ağa. Ya kalam bilen uçkami bılakını odumam aldım. Hawa berekella. Allah yema sapar ağa. Sanki iki hepde bizim regionumuzda bir lerdana getiren wakaly bolup geçdi. Olum bizim komşu devletimiz Kazakstan'ı. Şo wakalaryň ýelgini barıp Türkmenistan'a da bardy, ýetdi, halkam gördü, hökümetem gördü, töwerekdäki beýleki döwletlerem gördü. Ýöne bizim öz döwletimiziň içinde şu Kazakstana bolup geçen wakalary nähil reaksiýa boldy. Ya näme bolup biler gelecekde bizim döwletimizde şu Kazakstana hyýaly ýagdaýlar gaýtalanan halatyny biz nämelere taýýar bolmaly, ýa nädip bolubiljek şol pajygaly ýagdaýlaryň öňüni almaly, nähil çäreler geçirsek gowy boljak. Ine şo barada kim bir halkyň näme sag görürüňe de niýet bilen seni şu ekrana çağır. Tuğulama. Bor Halmurad ağa. Bor. Onda ine ilşime diýärine saparagy ýa hökümeti, o Kazakstanyň hökümetiň boyun alşyna göre 210 gowrak adam 220-250 aralygy diýip aýdylýar da şu ýanky şu wakalarda wepat bolarlar. Şolaryň içinde de jemy 17 sany ýagny pawurly wepat bolup ýa öldürilipdir ýa atylypdyr. Emma halkdan şu mitinge çykarlardan ýa beýleki eli ýaraly toparlardan ährisini bile alandy ine. Şol 250 boly diýip aýdylýar. Ýöne ol hakimiyetden bolay diýen we sany bilen halk razylaşana elbetde misallar gören gysgaldyran we azaldyran diýip aýdylýar. Köp ýerde. Şoň üçin biz şu zatlar Türkmenistanyň halkynyň nägileligi Kazakstanyň halkyndan adar köp bolmasa bizim halkymyzyň durmuş şerti Kazaklankydan kän pes derejede. Ýöne eger bizde şular ýaly ýagdaýlar gaýtalansa ýa spontan ýagdaýda birden halk başly warat köçe çykan ýagdaýyna nähili ýagdaýlary bizde bolup biljek ýa nähili ssenariler bolup biljek. Şonuň öňünde näde barmy? Şu barada senem öz pikirini aýdaýsan getiren. O diýme Halmurad bize Kazakstana däl Belarusiýadaky tejribäni öwrenmeliler. O gaty kän öwrenmeli zat bar Kazakstanyň hökümetiň provokasiýa etjegi ikuşläler o sebäbi hökümeti ýöne şeýle berjek gel demesi agyr wasyada hyýallary diýen. O bular gidetleri gelýärinde de gitme düzgüni kanun bolman soň o Kazakistan variantyny birine berip geçici transit demetjek bolurlar. O da bolmady. Kazakistan nemesi ýeke Türkmenistan däl, o beýleki postsovet nemesiniň içinde Pribaltikadan galan hemmesine o gaty täsir edendir. Köp kişiň uykusyny açyrandyr, ýatyp bilýänlerdirler. O ýa-da gelecegiň nemesini alady diýendirler, nädik gitmeli, näme boljak diýen pikir Putin'den başlap Lukashenko'syna beýleklerine çendi. Türkmenistan'a da bular hökmen gitmeli, hiç gurrungu yok. Yani akıl edip, düşünüp bu paragat yolunu yani hükümetin vermeyen paragat yolunu o böyleleri güdlep tapıp ya da güdleşip demesseler o bulon bağıtının uçuduğu halkına bağıtının uçuduğu deyip hadav etmeliler. Yağışlık edilecek olsa millete o sebebi bular Halmurad o ne hilek bunu demeden ne de hükümet işletip bilmeyenlerini halkın önüne böğüt
ullokan böwet de bir betbagçylygyň demesiniň öňündäki böwet buňa kän tutnamalary getirdik. Ne düýnüň tutnamadagy şondan soň Türkmen men ýa-da Türkmenim däl men adam diýen adam ne hökümet demesinde wezipelerini oturan adamlar şoňa üns çekmemezligi mümkün näle. Ne yani şu birinci ýyňam ýa niýadyňam şoňam ähli ykbalyny o birleri taýinlap berendigini o halky bilerek bilimsiz derece düşürenliğinin tebebi yani Niyatif doğrunu halkı Niyatif'in derecesine düşürdüler. Yani Berdi Muhammedov'un doğrunu halkın ağın bilimini, nemesini Berdi Muhammedov'un derecesine düşürdüler de. O bu bir milletin önüne edip bulunacak en ağır cinayetlerden biri de. O yani şu cinayeti edeni bilenim yani halkın bir hal ýagdaýyna edil kullanım başak derece yetirmedik bolsalar ýaşap bilerdiler onu ýöne Türkmenistanyň ýagdaýyna. Näme ýurdu terk etmeli boldy 60%, 50%, 70%. Onu bilýän adamym ýokdy. 3 netiliňe gelejegi oğurlaryny inni şol gelejegi kör edilen netil yetişti. Ne dowlatyň durukujoklarını şonu edare etmeli netiller şol. Şo ýok ne arada uly boşluk var da. Bu boşluğu bular doldurup bilmeýärler. Şoň üçin gaty ağır ýagdaý garaşýar. Şonu biz düşünýäs. Halk düşünüp aýlap bolany bilen tok çöp bolýar da. Şoňa getirdik. Bular paragat ýol bilen gitmejek bolsa, onu paragat däl ýol bilen giderler, öne giderler. O yani Kazakstanda provokaty edilen provokasiýa ne ýuwaş-ýuwaşdan ortağa çykar, bolun görersiňiz hökümetiň eli çykar. Şo gloklar çykar. O yani derine o işlerini ýadyp alyp barýany barlar. Ýöne tejribe näme hemme zat şonu görkezýärdi. O halk bular ýalakda edip bilen okda. Etme mümkinçiligim ýok. Ondan bir gowur näme bar. Şolong Nazarbayewiň 21 münnün 2000-nji ýyl bir reportajy bar da. Sonra näme gazetçiler zatlar bilen duşlarına sonra görýärler de. O açan gitjek, näme etjek diýip onu. Şonu diýär men ömürlük däl, ne saýlaw, ne konstitusiýa ýazylandyr. O gidýän diýip 20 ýyl münden 22 ýyl münden şeýdi diýär da. O biz konstitusiýa nemesi, şoň nemesini işleýär. Onuň edir şoň ýanyna Putin'e mörkö diýerler de. Edir Putin'e şo diýär de. Torokdan soň bitjek diýär. Niýafam şonuydy. Lukashenko'nun nemesi var da. Bulun hemme jetinin begdeşligini mörkö diýerler de. Şo nemeler onuň Allah bil kän nemet ýaşap bolany var. O halk, giden halky Allah akylly durnuy diýäm. Näme? Onu halkyň eline yararı yok, deme yok. Onu korkutup batıp şeyi taklayalar da. Bu da uzağa gitmeliler. Bulun metodi bilen ne şu Pakistan ne o Afganistan alıp görün. Şoň bilen meňdeşirek tipde de. Ne Talibanlar dowlat guranna dowlatyň gurup bilen oklar. Onu ýalňyş. Beni
Dine puştuğunlardan devlet kurdular. Kurdular hem de şu an. Akli demeler puştuğunda. Yani o an halkı böyle samsak duruyor diye. Ne şey derler. Şunu şeyle olmalıp ayak direteler. O vatanın emesinde bir puştuğunun yaşayan yeri var. Uziristan ilendir o emesinde. Pakistan serkedinde. Yani şu tayık süyşörlerden kalana bölünü ayırırlar. Gelecekte şunlarla olur. Şunun ediyen dağıtı ne? O da düşüncesizliğin ediyen. Ne bu tayda özün yoktuğunu, bağdığını bilen yok mu? Ya Türkmen'in ya Tacik'in ya da Hazar'ın onun hem becetin hoştan bir 40-50% geçiyor. Şoları sen görmedik ya da bilmedik, demetmedik olup hükümeti şoları koşmadım. Bulmayanlarına şunu da akıl yetmeyen olsa o galanı neticesinde devam olacağı düşünüp gülle. Yani bu zatlar Türkmenistan'ın bu nerte haçan yarılacağı belli derler. Yani biz şu an paragat yoluyla geçmen demetinde şu etip görün dağıtlanmaz. O halkı sen ne ile yani ilimden, bilimden mahrum eden dedi. İçinde bir 4-5 tane şunu düşünen çıksa düşündürüp verse halkı düşünüyor. Halk. Böyle neme de değil. Ben düşüneceğim şeyle bunlar Hükman yani şu provokatsa neme tayinlik göründürler. Bizim dememiz şu provokatsan yetecek. O da polisyan ya da eskerin ya da goru yani kıymetı var. Şolun eliyle etmeli. Yani şolara ya da yönünden duydurmamız gerek. Bu yani devletin arasında bu kulüp kalıp bilmeyeceğini o yönünden düşündüğünü has kovu da. Siz de aman ağlarsınız. Halka aman ağlar. O halka edet çektirip de el kaldırıp yara ulan kazanacak dağdığınızı değerini ölçemelisiniz. O zatların sonu yani onun stroke down'ı yok da tarih nemesi. Onun sonu izinden yetkiliye bir edil izleyen nakı nemeler derine mesela onun izleyen nakı elip derine yani tarihten 50-100 yıl geçen nemelerim derine şüpheliyor. Ben nememe fikrim şunun alarak çünkü adamlar bu da atları düşünüp etmeli. Ne hükümeti tüyüşürmeli. O İslese de istemese de. Bu da atlar bulun islerine emet koyulmalı da atlar. Hükümet değilen da yoğun Türkmenistan'la yoktuğunu biz kendi argumentler bile suud ettik kâsi daha şeyler yeni yemeler de ne pasportunu yeni de bir tapar gaytılayın. Şu pasport meseleni çözmedik hükümet halkın önüne çıkma yağdayı bulmalılarla. Utanç ben onun halkın elde ne için pasportun yoktuğunu çıkıp aydıvan bilen okurda. Ola onunla mı utanç? O ne için daşınla 50-60% halk daşınla onun sebebine aydıp bilen okurda. Onu ne için iyiden işine talan yok. Onun sebebi olmalı. Onu mu aydıp bilen okur? Bunun aydıp bilen de adam yok da. Biz çalışırımlar ne için 2 kurs var. Türkmen manatının 2 kursu var deyip doğru veriyorsa onu da cevap verdiler oklar.
Yani ortada koyulayan yönü hakikatte bar problemiler. O birine de cevap verip bilen oklarda. Doğru. Bir de eşitmen ödürüp şu problemi bar diyeyim cevap verip bilir. Doğru. Sapara sorgulayalım. Zaydiyasa mümkün adar bolsa yurdi parahat yolundan şu hükümeti hakimiyetten çetleştirmeli. Yani onun şu parahat yolu girmeyeceğini hükümetin ya cenaatkar toparın ediyen son hareketlerin görkezip durdu. Mesela hani o iymeti adıp yetmezçilik için ya ikinci mi üçüncü kadar köçelere çıkan farabın ilatını avtomatla korku diyarı hemen atı ölürürsün. Ya özümüz eşittiğini oluyan ayın 12'sine şu ayın 12'sine çıkışını görkezme veriyor, içki kontrolü, daşkı kontrolü güçlendirmeli. Aydiyan zatlarının anırsında halkı basıp yatırmalı gerek bolsa da yara olmalı diyen yemani veriyor da görkezmeni güçlendiricileri. İnternette bir yapmalı veriyor. O internette mi yapmalı bir sonra içinden hükmen partlayış olmağına karşı oturan yali hareket ediyor. Partlayacağım görünüp dur. Onun halka şu tayda evini pavorları bir mesele. Kazakistan'da şunu taqiqini güýjülenjiliň eli bilen şu Almatadaky ýa-da bir düzgünçilikler şu yerli kenben gurnan oýny. Ol janadan beýleki oblastlarda ýa welaýatlarda halkyň ol mitinge çykan o halkyň öz talapy. Ol taýda talap bilen, siyasi talap bilen halk köçär. Ýöne şol siyasi talapy ýeme öwürmek üçin bir düzgünçülüğe vurmak için dediğin Almatada edilen şular real köpesi. Adam atmak ya bir mağazalar talamak, banklar talamak, yaralar basıp almak. Hemmece şu Almata'dan gelip çıkıyor. Hep şu Almata'da esasen şu kenben yankı bağdaları var da türbelleşik beyleki. Ne şu taydan onu türmede oturanlardan mı, beyliklerden mi, Karadağlar tapya bir düzgünçülük etmek için, ne için talançılık giycelerine ya da günlüğlerine yok. Demek sonra yüzleri maskalı, korkazmacık, korkazlarının kimliğini edilenler, men gücülüncülerimize hiç çok valyanına Türkmenistan. Sonra şuna üstü açıldı böyle, Nazarbayev'in özüne de bolondat yok, onun çağalarına da giyevlerine de hemmesi hara çıkıp gitti. Jet samolyotlarını, oğurlan zatlarını, miyanlarından alıp gitti. Tokayfa merin otur. Ama tutulan kim? Kenben başlığı, onun orunmatarları, bir topar polisi işgari, bir topar o yüzlerce evini pağı oluşum var türmede yatı. Pavyola Kuşeni olur. Asım öldürdü. Sizin hem göreceğiniz şudur. Ona buyruk verdi. Öyle kaçıp gider yerlerine eğer yetişti, olmasa da siz cevap vermeli olursunuz. Yine size aydın misal, şu son için ben görüp duran zadım, ayçak oylayan zadım, para kaççılık yolu bilen bolmaz mı kadiyen para? Biz şunları düşündürecek boliyatsa ağırkı taraftakileri. Siz vakti vaka halka eğilşik edin de hakimiyeti halkı tavsırın, halk öyle bilen, gelecek yolun öyle sayıla bağlar, parlament yolun, prezident yolun, kim yol başı olmalı, nahil düzgün gerek bolar, nahil tertip gerek, ol halkın işi. Ama bunlar, sol hakimiyetten iki ellerini yapışıp yatıyla demek para sonra anlıkman hakimiyeti tavsıracak geliyen neticemen gün sonra olaylak beliyenle. Bolyan vakarı sonu varkadı. Gidecek de gitme demeleri yok da. Onu Nazarbayev gitti. O öyle ekrana çıkmadı da. Giderdi. Gitti. O bir yerde yankı lalaşık olmalı. O yankı güneye geçtim Kırıban başlığı o öyle kadar önder. Ama Uygur o demeden Uygur olmalı. Uygur. O yankı kadaklan yankı cüzmuz oyunlarının iğren ol. O yöne birinci ornatör var. Ben yeğeni. Ol ayakta. O yerinde. Bu dönemeni orku diye de yankı
günä geçti ol Taylandca adamın o hemen gol oyunun net şu atları kurnap demetip görün adamlar o şoron gepini çekip demetip görün demeler olmalı. O ne bir oyun oynayan oyun ne şu atlardan yani Türk bölüm ödünü gereğini çıkarmalı mı kan yani Palmurat. Yani Gökçe Black Node'un ne şu atları yapmalılar. Yani dünyada bol geçen atları yani generallere diyenler. Onun bulun ediyen dağının bir yervet dağı var Palmurat. Ne bir loluyunu yani lolu diyen ne o medeniyetin başına yani kültüran minister kültürü medeniyet ministeri koyandı. O bir sutinori yani pedevenk değil ya da kötü. O devlet başında onun şey dip görün hukuk korucu yetkili nemeni televizyonda vurku diyende. O çağda seyrediyor. Gide netil seyrediyor. 25 yıl şolun seyrediyen daha da şol. O bir milletin geleceğini yok ediyor bu zatlar. Son manasında düşünmeyen yani devlet adamları var da bizde. Bu cenayetin ağır başa. Yeki cenayetler insanlığın bir demeti. Yani, ayak aşağınaki insanlığın etmeyen de hatta. Şu türmelerde, önemelerde netavet doğruna demeler oluyor da. Uğurka değil ya da. Onun kanunu, düdüğünü deme. Değil. Ne, şol demeni alıp barayalarda siyaset. O sen elinde hukuk neme olunca da bu beydilen o var. Onun hukukun neyemediğini, kanunun neyemediğini, konstitusyon neyemediğini düşünmeyenin yani Berdi Muhammed'in öyle büyüğünü düşünün o kendine. O yani dünkü nemede prokurorda da onu eğitmeli karar deme ver da buyruk ver bu. Yani öz baştak değerlerini kanunun düğünün yoktuğunu o ekranı çıkıvaydı yani. O gön halkın önüne diyor. O Onun milliyetçilik var da o bir cinayet deyip demedi ya da. O da atlara da düşünün o. Ne? At binip bir öğren bir nemeni başa çıkarıp milletin önüne. Bu milleti... O at minmenim yanı öğrenme o sirkte başladı prezident. Öğrenene de ben minip biliyor diyen dedi. Halmurat devlet bir at binip görmedi hele. Yani çok görürlen ne modernliğini düşünmeyen adama adamlar çağa terbiyelen onun görürler almalılar deyip terbiyeleniyor da ya şundan görürler almalılar deyip terbiyeliyorlar da çağını demedim. Onun Türkmen bir kendi okuyan millet bulman son o hem de dillerini geçiyor da köp zat edep tertiben dillerini geçiyor görürlüdün geçiyor. O görürlen şu olsa o ekranın duruşunu Lola Mendeş ya da samimiyeti yok demeler. O sen o yaş nesilin tolar gider. Birinci demedi to diyarı. O toda yaptırım. Sen bir ağır namız deyip destur o da atlarında nam nişan kalmaz. Kalmanlarım. Ne şulun görüllüsü bolyanlar. Onun düğünkü demen deme ulu adı var da Hopsuluk Şurası değil de bir devletin Hopsuluk Şurası. O şol neme ad bir devletin hopsuluğunu her taraflayın korumalı neme in yukarı orunla şu taydaki adamlar bir topur general vardı. Öz ağır namusunu uğrap bilmeyen, mertebetini uğrap bilmeyen adamlar var.
Onu tel ekranına görkedi otuyorsunlar. Ne şu adamlar mertebesini gorap bilen ok dip şon demonstrasiya deme diýdi. Halka görkedi diýär. Telewizorda görkedi diýär. Ho. O millet tinden nähile görürler. Bular wagty näme halmyrat ýöne çöňgüdi dälläni ýöne at goýurýarlar däller. Doğru sapara. Hep onun edip oturan oyunlarını görýän boli, şol adamda akıl huş beyni diýilen adam düýbünden ýoklugyny göz ýetirýände sapara. Ol şol ýanky egni pagollarymyň üstü bilen hakimiyeti basyp alan adam, diňe şolardan başga adamy gören akşa howpsuzlyk şurasyny ne bol. Hey, şu 14-15 ýyllar şonuň halk köpçüligini ýygnap, şonuň öňünde tribuna çykyp, doklad eden ýa halkdan maslahat soran, ýa parlamentden beýlekiden ýok, hiç ýerde men şoň bir düýpli eden ýeke çykyşyna gabat gelmedim. Ýa şoň ornuna diňe şu iki sany diktor gürleýär, ya da şun gürülecek adın Viktor Kharamov yazıp berýär bilen kağızdan okap aýdy. Borluk oturdu bu gürläp duran gurjak bunun içine ne demi var, ne canı var, ne de mınna bir döwlet ýolbaşçy diýilen adamda bir jogapkärçilik diýilen zat bolmana döwlet üçin, halk üçin eger nam nişany ýok şular. Ne atıp getirdiler mi? Nereden taptılar? Sen olgun aýdýar, men hayran şadatman. Menem hayran hiç akıl yetip bilemem. Şular ýaly samsygy günni elim çıraly gözlerinde de tapıp boljak geldi. Onun ödüğü alağının daşını düşürüyor. Ödüğünden beter mi? Almırat, öňüm Türkmenistan'da da yankı samsyk yeterli bahadır olun. Yani bunca samsygy bir yerik üýüşürüp boljagyny men gödegine getirip bilen okdum. To'qsoňjy ýyly ýanky Aýul Kakajanyň deputat kardeşim var, o sosial meseleler boýunça parlamenti komiteti ýolbaşçy da onda ol Maya Medwan meni çağırıp aýtdy, "Ýörüň gidelim Aşgabatyň eteginde şuraya näsarlan keselhanasy var. Görün bilim şolara yetmez zatlar var, soň parlamente çykaryldy." Şonu gördüm men ömrümde ilkinji gezip Türkmenistanyň şunça mental näsagyň bardyň, akyl işlemeýän şolary ýerine däli. Ondan odur men Türkmenistanyň da şunça näsagyň bardygyny görmek. Ýöne bula nädip şunça näsagy gopbaly köşe ýygnap bildiler. Nerden getirdiler? Benim gaýran tapara. Yok däl, Halmurat. Ýöne deme ýanlaryna ne ulrak deme olanyny ýanlaryna spesialist alyp gelýärler de. O ekonomist aýal boldur ýa-da erkekdir. Şolar ýazyp berip kaptalyna deme suflör ýalak çeýdip deme diýerler de. Köpüsi ýa 70-80% şonu alakdyr bizim ýa ýolbaşçy diýenler bilen. O Recep Saparov ýalak dunduklar olmadyr. Olar diýri neme de. O gosplanın o birinci ornatary boldu da. O yani yıllık proyekt planı gorýatsa gosplanı gorýat. Onun beýler gidip addeler bilen addeler işleşýärdi. Onun şol dawaddel neme bolan soň şoň ýanyna baranlaryna aglak gelýärler de. Düşündirip bilen o. Düşünür ýalak däl, düşünen ok diýerler de. Onun ödümü diýdim. O şu stolunu yumruklap çek doğunun näme de indip çeýip boljak diýdim. Düşünmeýän bolsak bäde ýämişliýär. Onu alıp zam bred etdiler bizden. O taýk barmala ulanam däl. Bilýän men gatgyl tanyýar. O Hudaý haklasyn. Ýöne taş töwrüni şolardan doldur aýtdylar. Ol diýýärdiňem ikinji adam bolup oturdy. Ne Kharamov dagy ne şolary tapyp ne kadir meselesinden şolar neme diye. Şolong ağzından çıkacak da adam şo ýazyp berýär. Okujak kitaplarına çenli o videonu düğün bilemedi. Bir 3-4 sanak demeni görkedik. Adamlar ol 3-4 däldir. Ähli Türkmenistanyň neşir ne 90-njy ýyllardan seredip görün.
Metbuata bir zat giren bolsa, mektebinden okul kitabından ta nemesine çendi. Hemmesinin nemesinde şoron nemesi vardır. Şoň senzurasyndan işte. O Niyazıwň ağzından çykýan zatlar şoň ýöne Niyazıwň dili bilen aýdylýandyr, olaň akyly bilen edilýän zatlardyr. Şu zatlar nädip görüp bolany? O ne biz gördük aýdýas, ýöne çäre görüň. Ya şu şeyle değerlip çıkın birini düşündürüp aýdyp berin. Ne şu nemen ýanyna, Frampyň ýanyna geçen familjeler vardır, Türkmen familjeleri öýde. O tanıyan bolsaňyz, nemedýän bolsaňyz, ya şolaň bir ýerlerinde ary namasy ya türkmençilik ya bir insanlyk nemesi, iýsi, kokuy ba bolsa, o yok beýle däl ya da şu şeyle bolly. Biz şeydi işleyedik. Ödülürüm akademiyan işgari. Kati ılımı dereceleri var o adamla. O kabir kılam deme kadiyetlen jurnallan izdatılık olan redaktörler, başlıkları o ödüm Türkmen atlı. O ılımı derecelilerim ken. O çıkıp aydın ha. Yok ne bizim aydiyanımız yanlış değil. Yanlış yan olsa şu şeyle değer olsa yok, tökme datýaňyz diýip çykyp aýdyp bilýäňiz de. Nirde bolsaňyz? Ýöne şo dogry. Ýa tiň baýlygydan başga biriniň eline o kelläňizdäki pikir edip biljek zadyňy da başga biriniň nemesi bilen edilýär de. Bu zatlar ýörükde edilýändir. Bir milleti ýok etjek bolanda edilýän zatlar. Şun aýlyga şartlaryny siz düşünýäňiz dokmy? Bedi iýleşler. Ya şunu düşünmeýän bolsaňyz, size adam diýmek bu näme bolýar? Siz Türkmen adam diýmek bu näme? Ýöne beýleki nemeler hem däl. Siz insanlyk nemesinden mahrum insanlar. Siz bilmedim. Ady diýjegmi bilemok da. O bu zatlar bir oýunjak zat däl. Şu nemede şu zatlary düşünen soň, yani kılıngıt kıpırdamayan bolsa, bu pikir demeğiniz oýunmayan bolsa, siz haýwandan üýtgeçik zat däl. Deýseňiz, gaýta bolurdanım demedir. Haýwan wepalydyr, ine içine başga bir beýesine bir hüjüm eden gorýar. Siz olur ýalagam däl. Haýwança da ýok da. Ol bu zatlar gaty aýplapdyr. Bizim aýdýanymyz ýalňyş bolsa çykyndan aýdyň da şular ikranak ýaşuly. Yalan hödläp otur diýip aýdyp bilýäniňiz bolsa faktyny getirip aýdyň. Bu Hudaý takmasyn zat. Almyrat. Bir milleti bitirdiňiz. Bu üç neslin geleceğini, onun şol adamlar var ya, Pagorlu. O yeke Türkmen milletin düşmanı nedir? Öz çağlarının düşmanıdır. Öz çağlarının geleceğini yok ediyorlar. Siz ediyen de adında bir düşünüyorsunuz mu? Halayık. O sen edil ödün. Şu vat bir zat 5 manat ya vazife demedip bilýänsiň bolun. Çağan var. Bunun geleceği var. Hudaý haklasın. Üýtgümeli, bu üýtgüm men durup bilmeýär halmyrat. Ýöne bu da atlary ne? Düşünüp, halk düşünýän soň. Halk düşünýän soň bulan oturup demedi bolmaly elle. Elini aldyryp berip gitmedi. Siz şu atları düşünmeli, düşünen soň düşünmeýänlere düşündirmeli. Siz näme etmeli diýip soraýan bolsaňyz,
düşünmeli. Näme bolýanyny düşünmeli. Biraz üstünde işleň. Giden tema verdik de. Ne ähli ne okul mekteplerinde okulyan kitaplan hemme jetiniň nemesinde yani Kıramov'un nemesi vardır. Şol tekstlerine seredin. Hem şol şol şeyle. Ana sizin yetmeli adınız şol. Tapara bir görýänmi? Şol düýpli halkın karşısına konulan bir programı da şu Türkmen halkını mankurtlaştırmak için şu başta şu SSR darganyny klişe koyulan şu üstünde düýpli işlenen program. Öyle hemme tarapy mektebi 10 klasdan 9'a getirdiler. Türkmen çağısı gidip daşary ýurtlarda bilim almasyny etsep 9 klas bilen hiç bir institut, üniversitede girip barana, öňkü saýy respublikalarına da Ýewropany almaňdyr. Sonra onu 7 klasa getirdiler, institutları 2 ýyla getirdiler, näme etdiler. O mektep programmalarynyň hemme şu bir çağa ilim berip boljak zatlar aýyrdylar. O ýerine de şu ýanky Kıramov'un işläp bilýän programmasyny goýdular. Mugallimlerim ýanky özlerine geraýyn oturtdylar. Özleri bilen okudýan çağalaryny geraýyn satdyrdylar. Geraýyn satmayan, yani neşe nemesin triyek satmayan, geraýyn satmayan mektep ýokm diýet. Yok, şol döwür yok, absolut yok. Şeydi, birinci nesil şeydi öldürdüler buna. Karşı çıkacaklaram, niyaz, şuran tereye uçur, millet azar vermen deyip gön, televizordan aydandan sonra, boldy. Sonra düzetçek polisler mi, ata da hiç de kalmadı da kanun taydı. Şeydi, bir nesile beýle gitdi, ikinci nesil taýýarlandan soň lellim geldi, üstünde olurdu. Üçüncü nesile de yol yoktu. Görýäňiz da ýurdun içinde galan çağırırdı. Ilim barmy şu? Yok. Daşyna çykyryr okajak bolurdy. Ilim barmy? Yok. Okarlaryny da içine salynlar. Okuwun gutortmajak bol. Atan berýän pulundan geçirden aklar Türkmenistanyň daşynda okap beren studentler. Şolar ýurdun içine girmeli, ýa okap beren ýurtlaryna talaban bolup ýaşamaly. Ýöne şolarda da men öz hakykym üçin göreşeýin diýen düşünje ýok şu ýaşlarda. Yok bolsa ýaşa tarafa gidip barýan mal ýaly. Onu kim göreşmeli? Olan hakyky üçin. Ýurdun içinde en ataty göreşmese, daşynda galan çağlar üçin, daşynda galan çağlar ýurdun içinde en atalar üçin göreşmese, kabırrak adamlar ýydynda galan çağlar üçin göreşmese, onu kim göreşmeli? Şeýle. Awularna çydýan bolsa müň ýaşasynlar. Halmurat, bu gelin göreşiň nämedin diýip gyýryp görmedi. Tütlük biz özümüz üçin edýän ýalyk deme bolýar da. Yok, özler üçin görüşdüň diýýän tapara, biz üçin gerekken görüşmek. Biz öz hakymyz üçin, öz ykbalymyza näme gelen bolsa, maňlymyza näme ýazylan bolsa, şonu çekip otyr, ýyla minnetdir. Ýöne adamlaryň her bir adamyň, her bir maşgalan öz çözmeli meselesi bar da öz gelecek üçin. O it goşam ama özüne howurtda gurýar, bir şu taýda çağırym bir gowy näme üçin biz insanlar howurtda gurup bilen zat gelecekde nesillerimiz üçin. Problema şu taýda. Şu düşünje adamyň kellesinden ýuwulyp aýryp zyňyrypdyr. Bir inkubatordan çykan jüýje ýaly bu ne ata watanyny bilýär, ne ene topragy bilýär, ne watanyň öňündäki borja düşünýär, ne birek bilen agly bir gatnaşygy bar. Tapara bir görsek, şu bizimki ýaly millet mene göremek dogrusyny aýtsa. Beýle de bir dağylyk, agzaly, bir birek görüp, bir beýle de bir kümsük, o 200'lü satıcı adamlar köpüsü şov olupdur. Şu kellesi selleli müftüsünden başlar, sen sonra mektepte oturan moğollumla çeldi. Olur ne edip çağır, bilim verseler ol mektepte, ne edip oladım. Son yetiştiler nesil, niye alsın toknamasında oturan nesil şu yurdu dolandırıyor. Ne mi var şunun kellesinde? Kurban olayım şu zamanlı olan çok çağırır, onunun beter. Ne edip bunlar vatanı korumur. 20. asırda ılımsız, bilimsiz bir adım öňe atmak bolun ağa. Şu düşünjeleň bolmasa.
Ne düşünürmeli? 2 yıllap düşünürüp otursa para. O bar. 2 yaka düşünen yönü. Bir de gerekirse halk düşünüp şunun yerli yerden alıp götürüp gidip baranak. Sonrası var. Biz ne etmeli? Sonra ne etmeli? İşiniz şu. Özünüzden başla. Öz maşgalanızdan başla. Oğullukları döredin deyip 1 yıl veraydık gele. Döredin şonu bilen işlesin. Derdinizi şonu bilen paylaşın. Ne etmeliğini şonu bilen maslahat etmesin. Yetmeyen bolsa, hani internette kitaplar var, audio kitaplar var, informasiya, milyonlap var. Yok öz dilimizde gelen geçmişi ya şu geleceği kesitleyen adamlar var deysen gelin bizi dinler, maslahat sonra. Oturun katlaşın. Biz bilen ondan başka bir yerde var. Öz maslahat bolun yani devletin aladasın edin adamlar. Ondan Kazakistan'da bolup duranda, Afganistan'da bolup duranda. Şol uçsun bir gün ot bolup bizim hem devletimize yapışar ýöne bu harakat ýolu bilen söz jökdi şuna ymtylyp otyr. Basyp almaly bolsa erti ondan o ýurdun içinde näme boljak? Hawas döremezmi? Halmurad ağa näme kän gurumlar edýätden büyüklü meseleleri bolýarsa, göwnüňizde ýaryan bolsa, o sizem şu bizim kanalymyzy iň bolmanyna bunu ýaýradyn. O eýe bolun, o abana bolun, o pikirleri ýaýradyn. Bolmasa özüňiz çykyş edin. O iň bu zatlary akıl ýetirip almaly. O düzelende de şonnalar. Ol ýa-ni cehalet nemeti gelýär-de. Bu aňyrty näme bar ýa? Näme onu aýdyp beren öňünden bu zatlaryň siz şunu eşeňizi biz 20 ýyl mundan öň aýdýardyk-da. O şoň üçin arkaýynlyk awusyny görmese, çydamasa, nemetmese, başyndan geçirmese bu halk oýunmadam, nemetmedem diýip ondan gara çekildik-de. Bir görüň, şo wagt bizim üstümizde hemme düşman dikleýärdiler-de. Şu adam şonnalak golün son aşak gibi ya da gariplik gelýändir. Gelendir yani köp berik gelendir. O yani tatal gariplik diýip bir gariplik var da. Yani dünýeden umytsuz gariplik. Yani el verecek ya kömek edip boljak demeden hem aşakda. Yani kömek edende de ýanyna durup öwredip şey günne demedip şey adam etmesen adam bolmayan ýagdaýa neme diýär. Onu biz sizi görkezdik. Sokatra adasyny görkezdik de. Şo taýda halkyň haýsy derejä ýetenini. O siz şolardan hiç gowy däl, eýem şo derejä ýeten ýerleri bar da. O gidiş adam şo taýyp bar ýa. Bu hem düýünde jahillik ýatandyr, cehalet ýatandyr. O cehaletem ne yani Kramf'da gurnuya öyle programlaştırılan tek okul mektebinin içine salýarlar da. O televizöründe yani diktir gurlayan ama orada diktirin ağzına yazıp berýän adam şolar. O tek prezidentin gurlayan ama orada şoň ağzına yazıp berýän neme ol öz kellesi bilen aýdan ok şoň nemesi bilen aýdýar da. O size kadir saýlayanam şolardyr. O bırak düşünýän adam bolsa türmededir. Türme salýandyrlar, ýok edýändirler, düşman diýen görkü diýendirler. Siz hem şoň üstüne düşman diýip hüjüm edýänsiňiz. Onu ýörüýte edilýän zatlar. Ben onu ýaşan tok bilýän ne. O tökmada şahandadır. Köp ýa-ni zehinli nemeli o bırak edip biläjek adamlar. O hiç tadı yaramayan adam gowy adamdır. O arasy adam gowy adam diýär. Yerlerde. Türkmenin yani katı bir elbet geleceği var da. Böyle soňky demetine yetti de. Ya çık ya da o böyle tüwür galdyraýmar bolýar da. O ýeke Türkmenistan Türkmenim derler. O şu Türkmenistanyň Türkmeni o şu derejäne we dargan soň o beýlek Türkmenliğin hemme zat kefilýärdi. Yani dünýädäki Türkmenliğin. Sebäp olaň döwleti barjak galy Türkmenistan diýip adlandyrylýar. O ştaýdy kelse o eýleklerim bikelip bilýärdi. O şans bar da. O aňsatda bolýan ýöne bir mümkinçilik görýärdi.
Ya şu mümkünçülük eden olsa başla tapara Niyaz'ın dövrüne şu başlanma yankı yani o şahsiyet kurtu için etip başlanma. Yoksa katı o başlanmıştı yankı bütün dünya Türkmenlerin yankı forumu da. Sondan yavaş-yavaştan getirilir de 90-njy ýyly özüm gidip şol Niyaz'ın haýyş boýunça Täjikistanyň ýa-da şol jylly kölle oturan türkmenleriň ýagdaýyny öwrenip ýa-da bir Farap raýonuna Özbegistanda ýaşaýan türkmenleriň ýagdaýyny öwrenip gelip Niyaz aýtdyşlar ýa-şolar ya şu 91-nji okuw ýylyna Täjikistanyň Özbegistanyň studentler kwota berip getip okudyp başlady. Başda bir edäjek ýalagymdy bu halkymyzyň ümidini ýaktyýar tarap. Ýöne açyrça bilen Hramyk myň beýnizim dolu eýelediler. Oğlum aňyrsynda bir döwlet bardyr. Elbette. Şu Türkmeniň agzy aşy ýetmesin diýip edilen syýasy oýun bar, silsimler bar. Sada halka aňyrda durduň, ylymly bilimsen hemmesi şuma biz özümizden düşünip bilemler şu aňyr şoluň aňyrsynda aýdyp güýçlendirýär. Täp gaty girdiň işlenýär. Täp ýurdun içinden çıkarılan baýlyklar milyard dollar vatandaşlar. Ol göz öňüne getirer ýalanda arada ýaşlamyz görkezde bir milyard dollaryň näçe wagon bolýan ýa 1 trillionyň näçe 300 milyarddan kän pul çykaryldy. 300 milyard dollar. Şo bilen gyzyklanyp bizden soragydan ýa soragy beren watandaşyň şuna çelli ýok tapara. Näme diýden bilen okur. Ýok. Düşünmedik galat. Ýöne Polşada Türkdäkiden 200 dollar köp tölenýärmiş diýse, hemmesi görsürýär şu tarapy enje. Ayo elinizden alırlar sizin yüzlerce milyar pulunuz çok aladasın etçi adam yok da tapara. Bu ne böyle oluyor? Bunu gaty bilerek ılımlı bilimli planlı programmalı edilýän zat bolmaly, edilen zat bolmaly. Inni ýöne öz akynda öwrtegim gidýär da gorpun içine. Ola pikir etdi, inni halkyň dolu aňyny bulaşdyrdyk, inni nire gowsaň şu tarapy eňer türkmeni. Bula pikir etmedi, ýene de dirilmäge mümkinçilik boljakdy. Bizim nesilimiz giden bolsa bolly onun eline ýene de 100 ýyllap şulan diýenden çykmajak, ýene mankurt ýaly bir soru aljak da başlangyl şeýle bolýardy. Näme üçin onu biz razy bolup otyr? Ya ilatyň ýartyndan köpesi Türkmenistanyň daşyny içine ýerip bilen. Yani sen aýtdyň da pasport berilene, o nähil hökümet bolýar, o bir pasport diýilende bir adam, bir şahsy koda ol. Şo bolsa sen adam bolmasaň sen hiç kim. Şu derejeye ýetirilmeden soň öz kölegimizden tiskin gezjek bolsak, onu biz nähil millet bolýar. Bir özüňize jogap bereň, aýnaň öňünde durun da bize jogap bermek gerekkel. Şu zatlar bir akıl yetirip bolýanra, sapara oturup hayran hali. Onu görkezýär ýa-da TikTok'da da aýsalyk bolsun, näme bolsun. Ene hihi de gaga bir çyşaragyň daşyny özüm zat gösterdim. Ýa-da düşünmeli, ýaşlar şol. Özlerim ene kesellerlerini görkezip dururlar. Ölýäniň Türkiýede ýaşaýanyň ölýäniň 30 ýaşdan 50 ýaş aralygyna ýaşlar. Perde ýaşam ýok. Ene 5-6 min madar var ne? Garanyň şu taýda ölmeli. Garanyň şu taýda ölmeli. Bile geldi, onu maýdy. Şo kiliýos diýen gowunçylyk bar. Şu taýda da jaýlanjak bolsaň, 3000 dollar aralygyna pul tölenmeli. Şo jaýlanjak kim bolaýdy? Şo ýer üçin. Şo ýeriň puluny Türkmenistanyň ilçihanasy ýa hökümeti töleýär. Ýurda gel mesele bolýar. Ene Ýoksa Türkiýede de muht jaýlanmaýandyk. Men sorat gördüm. Şu gowunçylyklaryň ýagdaýy nähil. Bizde Şweýçede meselem 18.000 kron. Ya 1800 dollar. Şo tak sen jaýlaýarym, tabydyňam taýýarlar, ýuwýarlarym, artýarlarym goýýarlar. Onu döwlet töleýär, bir bölüm sen pensiýa pulundan gide garaşyr. Belli. Emma Türkiýede şo ýeri satyn almaly. Kim bolay? Satyn almasaň sana orun ýok otay. Yani bizimkilerin şu eyyesiz deyip jaýlanýanyň Türkmenistana gelmese bolýar diýip şol
O pulları özlerinden yığınayalar da. So Türkmenistan'a gidecek bolsaň $3.000 töler, Türkmenistan'dan çıkacak bolsaň $5.000 töler. So çıkarlar şu Hiç yığınalar. atmazsak bolonu näçe de olur, plan da olur dip şeydik demedi. Owa, so dolarlaryň bir böleginem şulaň özüne mazar pulu bolsun dip şey dip berýän bolmaly, ýygyna gelmeselerdi. Türkmenistany indi halkdan boşat ýalar içini. Orada territoriýa gerek. Ýöne şu territoriýa üstünde ýaşap oturan halk gerek. Türkmen bolsun, Kazak bolsun, Ors bolsun, Özbek bolsun, hiç kim gerek de. Yaratýar baýryklar çykarmagyny daşary firmalar ýeterlik. Ben bizde nevitçi yok mudu? Taparağı. O bir 5 uşak, 6 uşak nevitçi var. Pesinden. Şulan hemmezini işten ayırıp bana Ortiyat'tan Tataristan'dan getirip nevitçileri işledi. Şimdi bizim nevitçilerimiz onun eline güllükçü. Olara o nesli Türkmen'in köp aylık ayları Türkmen'in toprağına nevitçiler çıkarınca. Türkmen'in onun ağzından artan suyuşan beni çağı eklemedi. Gününe yanayın Türkmen. Yine gelip düşen günün şu. Ne belli oluyor? Ay beýle gaty deme binamys bolupdyr bu halk. Bilemok bizim öýrenmemizde Türkmenimizde däl bular. Halmurat bilmedim ya nehil ütkäpdir ya döwür ütkäpdir. O bizim döwrümizde bular ýalak neme ýokdy. Ne görelleri şu başdaky oturan adamlar görelli bolurlar da. Yani ekrandaky adamlar görellidir. Ne şulan görellisi. Indi bir daha da gözüňe getirip görüň. Ne Hrampfun ogly Gazprom'un nemesinin aktiýatynyň 4% var. 4% O deme Gazprom'un kapitalizasiýasy 100 milyarddan ýokardy da. Demek 4 milyar her. Iň agyndan. O ne Türkmen generallar size demedi yani haytiňiz oğluňyz nemesinde şolar ýalaklat bar. Ha? Siz bir beýniňizi bir işletip görüň. O näme üçin diýen toğra nemeden okmy? Ne açyrtoň çağlar ba bolsa olar üçin alakdyr. Yo, beýlekler soňsam soň ýaly. O siz bir namasyňyz araňyz ýokmy? Bir gaýratlar, bir namuslar. O men size söz tapamok. Men sizi bilmedim. Ben öz elimde bolsa hakikatten siz bu nemede yani gezme hakkınız yok. Türkmenistan'ın hovatına dem alma hakkınız yok. Sebäbi siz öz çağağınızda düşman. Halkı, eylekin bir yerliktin. Öz çağağınızda. Yani öňüňizdäki aranda çağağınızı görýänsiň. Siz şolong düşman. Şolong ömrüni köýdürýän. Sadece misal tapara. Hana müllük 10 ýyllap şuň daşyny gorap geldi lellim. Bir günde de külün çıkardı. Ähli ogurlar emlägini elinden aldylar, özüniň türme uğratdy, ýygyna akşagyla nirdi şuma. Şonun öňkü ministrler. Hey bir abry bilen pensiýa çykan ministr bar Türkmenistanyň içinde. Ha? Ya öz maly mülkü bilen arkayn halkyň arasynda ýaşap gören bir halkyň abrynyň peýdalanyp gören ýeki ýaşly ýa bir pensioner goýdulan bular. Ýok. Hemmesini çiğsten geçirdi, türmeden atıldı, çukurdu, nirdi. İkiye kadem kaçıp gitti yurdun daşın. Adam kalmadı ha yurdun içinde. Özlerine bir haypı gelen, mı karşılığı düşünmeyen ki erti. Hani bolup, insan kusur misaline, 10 günün nazarında Kazakistan'da bolup geçen yer. Ay hoşun KGB, KNB'sinin başlığı ikinci adamdı, Nazarbayev dessen öldüm. Nazarbayev öldü bu arada, Halmurat. Biz fotoğraf çıkaymasak kadaklara. Ya diýerim ölüm belli däl. O tağlary näme boljak belli däl. Şoňa biz fotoğraf çykmasak başga fotoğraf çykanam ýok. Yo bula pikirdiye elimizde ikun emeliyatty etjegimizde del soňun näme bolsa şo bolsun. Ay sizden öňküler nirde ýatyr? Nire ýetirim bol öňkü ministrler, güýçlünçüler. Serkerdeler özlerine serkerde de diýen öyle. Wagt sizin devir. Sen serkerde bolşuňyz da nälet bolsun. Nädip siz o nädip direden çöpläp getirip bilýärler.
bu musur yani bu cemiyetin atığı şoça da yok. O elinde yani bloknotunuz bilen kelleğinde vermedim. Ne evet ben bilmedim ben. Yok, on sonra bloknot diýilende 20-nji asyrda bir asla kabul ederlikli bir prosedura däl. Ola gürläp öte agzyna gelen. Buların bir zatlar yazan bolýar. O yazanda senin agzyna çykan ýazyp betseňe, diýmekden şol diňleňe. Bu O yalan hem de adım yalan. Bir zatla çyrşajak bol. Şo tak barşy yalan na. O on üstlerini psikologam aýdyp berýär. Onu ýene ýazjak bolsaň sen arkaýyn düşünmeli, öňde duran adam näme diýýär. Soň ýazar geçer. Halmurat olong tamtyklygy okey. Hiç demem yok. Ýöne çağazıklar telewizordan diye şolaram siz erbet görüllü bolýaňyz. O demedi ha erbet. O sizin tamtyklygyňyz özüňizde özlemeňiz. Ýöne giden millete görüllü. Siz diýer. Ana halkyňda düşman diýenim diňe şo zagat nemäň epizodyň özü ýeterli gel. Yo haram tohumum ýene de üstesine ol göz görteli halkyň öňünde öz şol baýlygyny gijeňläp görkezýär. Gurban Gulyň tohum tiýjiniň çağalary aktyklar hany Kaspien kenarynda mi skuter minipmi ýahta daýlanypmy näme edipmi o dörlü dümen zatlary ýipmi şo az halkyň gözüniň öňünde ine biziň edebilişimiz şu diýip sen şuun minister erti sen pagon ayrılandan sonra sen çağılan aktıklan gelip şulan götünün bokunu artmazağını seninle ının var mı minister? Ya serkerde, ya yenemir, ya polis. Gedek 30 yıllık gittiğini de hemen no what be no what. Haydi birinin şu pagon götürürler. Arkayın Türkmenistan oturdu demdiğin çalıp bilýäňiz. Ya arkayın yaşap otur. Yok, gömüllüğünü de köpüğünü de bir tarapdan gereğini şudur diýip aýdyp biljekdi. Ýöne ikinji tarapdan halkyň ykbaly de bagly bolupdy. Şu eliňizdäki dürre gamçy, siz işden gideňizden soň şu dürre gamçy galýar. Ýöne şu gamçy bilen siziň çağılaňyz ura inniki geljek minister. Özüniň şol diktatora laýarlygyny soňa wepalygyny görkezmek üçin sen tohum tiýjiň bilen traktorlan gidilýär. Inniki geljek minister. Görýäňizmi? Minister ayrıya yerin orunmasarının yerini koyuyorlar. Şu ministeri görüklük on ayağını kövlep oturan eyyem bara sizin aşağınız. Haçan şunu ayırıp borka son oruna bir kilo oturup kaldı. Şunu düşünün akla bırak bunu birini iyip verin bir bankanın içinden möy emmesi. Yine düşünün akla şunu birini iyilmek için şu vazifeleri koyulundu. Atacağınıma ne diyedi? Hani seyret nerelerden çıkardılar. KGB'nin nasıl başlığını ayırdılar? Prokuratura'nın nasıl ayırdılar? MVD'nin nasıl gitti? 17-18 sanak neme ayıttırlar. KGB'nin başlığı. 17 mi 18 mi? Bahadır biz Meray'ın olan atlarına ben sanığını yattın çıkardık 30 yıllık. Nasıl gitti bunlar? Hem mecigen basıllı ya tutullu ya atıllı ya yok edilir. Ya da zehirlenip öldürülür. Ya o idnaklarım. Ya o. Ya idin hakkı kararlarım girev. Hükümetten çıkaranak yurdun daşına da ta ölýän çağın oturmuş otayda dedi. Gördük bunun ıkbalını ne emedilerini. O vatandaş işte açıcı değil ýagdaýlar ýöne her kim pikir etmeli. Bu kümsüklük yalan özüňe allama sizi gutorýan bolsa dowam edin. Oň demesi ýok bolýany. Bu topar soň daşyna günü geçýänce nemelerim türkmenlerim bar. Olaňam demesi soragy belli. Bir näçe wagtdan soň olary da gedek getýärdi. Şoňa çenli hiç zat görmediler, görmedik bolýarlar, görüp görse. Olin gerek gidecek yerleri yok da gerek geliyor. Gün geçip durdu. Kıynaşlı nemeli Halmurat.
Yo men sen şoň üçin şu mesela guruluna çağırım tapara biz beýleki yerlerde şol bağlanşykly günüň temasyna bagly temalardan hem guruluna diýse ondan bu taýda ikimiz şol halkyň şu gelip düşen ýagdaýyna bir şu tarapdan Marsin Merel aýdaýly düşünürelip ben sen çağırım. Bu goý her kişi özüne gerek netijeni çykardym tapara. Näme ikimiz de galypmy? Yok, men onum Nazarbayewiň kadar gowy şu wagt men aýdaýyn. Yok. Şoňa hotar çykjak bolýar. O milyardlara var başına. Arası işlep arası yaşanın näme degeni para. Ýöne bir ýeme diýen dadım meni Yugoslavstan halk oýunyp başlady, ýaşlar geldi, dumlu dostlar, görkezi boti işlejek, huju var, bularda arzu var, gelejegine inanma, şulan inam ölmesin diýip, şu yaraman ýatsanym çykýan şol ekrany tapara goý, şu halka biraz şu ýaşlar eýeli getsin. Şu manada, şu terdi. O bizim borcumuz ýok, şulan işini etmäge. Berýinde ýok, borjumda ýok. Ha? Ýok, siz özüňiz şu bolşuňyz bolýan bolsa, bize demesi ýok. Yo, indi halk hökmen özüne geregini saýlap barmaly bar. Ya adam şeýdip bitip gitmeli, öler giden hiç ol ýurt bitip gitjek. Türkmenistan aljak. Sen onun için hem devletin adı ötközecek ya başka devletin eline geçecek o toprak. Sonra düşünüp bilen arkadaşlar. Recording in progress. Recording stopped. Recording in progress. Burada da diye recording diye mi näme diye guturdum kasa para. Yok, gutoraýaly näme? Onu hoşlaşaly. Deme, halmada. Recording stopped. Ýalňyş näme bastym öýdýän bilemok bolýan. Soraw ýok bolsa, bir teredeli soraw wamkan. Teret mene görgülemek işte. Agyrrak tema bolsa, soraw bolanok, ondan ýa udok dinläbim bilen oklar gatşýaly näme? Halmuradaga ne olur ýala käýetem ma Türkmen. Yok, vatandaşlar bizden katı görürlük ýagdaý göremek men o. Ak yürekden şu başardığımızdan, billigimizden size şu bardadı, boljakdadı, aýdyp otyr galyn dadym size bagly. 2 adam bilen, 10 adam bilen, 100 adam bilen bir zat edilýän bolsa bir döwür ederdik size ýetirmädi. Ýöne şu meselede, şu ýagdaýda watanly meselede, ýurtly meselede halkyň özüniň herekete geçmek gerek. Sizden hereket bolmasa, nädip bereket bolsun o joňuz. Şoň üçin bizden aýplaşmaňam, gatym görmäň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Ine watanyň ýagdaýyny, ýurduň ýagdaýyny görüp oturýarsyň, halkyň ýagdaýy. Sizin için size de güçlü adamlar ýurduň içinde garan bolsa, bize de güçlü adamlar şu ýurduň içinde halk bilen deň ejir çekip otur. Onun için bizim hem sizden ütköşük yerimiz yok vatandaşlar. Yani şu nädip biz düzeltmeli, näçe çalt edip döwleti ütkötmeli, hakimiyeti çalışmaly. Şu zatlaryň üstüne biraz oturup işläliň bilelikdi. Şonu aýtjak boldum ben. Boldy taparagy menden başga da. Bolýa, iýleşler, sag bolun Halmuradaga, saňa da sag bol. Mene bloknotymda hiç adam ýazmadym Halmurad. Menen bloknotym da şunu hiç. Barana sağlıkta görüşelim. Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Sağ olun vatandaşlar.